Şu günler Mara vilayatynyň awtolog sürüjileri polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň güýçlendirýän gödäwçiliginden aman galmaga çalyşýar. Sürüjiler polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň işgärleriniň dürli bahanalar bilen awtomobil ulaglaryny köpçülikleýin jerime drolgalaryny alyp gidýänliklerini aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçysy awtologyny ýol polisiýasyna aldyran bir näçe sürüji bilen gurrundaş boldy. Olar polisiýa işgärleriniň öz ulaglaryny eden etdirikli häsiýetde jerime drolgalaryny alyp gidýänliklerini aýdýarlar. Bir sürücü piyada yol bermän ulagyny elinden aldyrypdyr. Beýleki bir sürücü çepelini ulagyň aýnasyna goýup barýanlygy sebäpli polisiýanyň jerimetine sede bar bolupdyr. Ýene bir sürücü sähel ýokary tezlik bilen polisiýanyň eline düşüpdir. Mara vilayatyna habarçymyz şu günler vilayatyň tasähli etraplaryna ýol gödäwçiliginiň güýçlendirilýändigini habar berýär. Şu günler ýollarda polisiýa işgärleri öňkülere garanyňda has köp gözeýilýär. Çala bir bahana tapsalar ulaglary adat bolşýaly jerime duralgasyna alyp gidýärler. Geçen ýyl men bir gedek awtologda maskala oturan wagtym burnuň göründü diýip jerime duralgasyna eltiripdim. Şonda ulagym jerime duralgasynda bir hepde saklanandan soňra 400 manat para, ondan daşary maska düzgünniň jerimesini töläp ulagymy ýygyna alypdym. Şondan soň men maska dakynmak düzgünni bozmadım. Emma bu gedek ýol gözegçilik polisiýasynyň işgärleri meni piyadalara ýol bermezlikde aýplap ulagymy polisiýanyň jerime duralgasyna alyp gitdiler. Diýip bir marly sürüji Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ol bu düşünşmezlige çatyrykda ulaglaryň hereketini urukdurýan eli taýakly polisiýa işgäriniň sebäp bolanyny aýdýar. Ýene bir marly sürüji ulag sürüp barýarka çepelini ulagyň aýnasyndan çala çykarmakda aýplanyp polisiýa tarapyndan saklanypdyr. Onuň hem awtology jerime drolgasyna alınıp gidildi. PYGG işgärleri meni ýolda hiç şeýle düzgün bolmasam hem sakladylar. Men ilki maskamy marladym, ol ýerine. Soňra howpsuzlyk kemerimi marladym, ol hem ýerine. Awtologymy ýolda görkezlen tezlikden ýokary sürmedim. Derman gutym bar. Yangın söndürjim bar. Bulardan maňa ırsaramaga bahana ýok diýip gaýşarlyp arkaýynlaşdym. Emma PYGG işgärleri dokumentlerimi elimden alıp ýygyna bermän siz jerime duralgasyna gitmelidiler. Men ilki oýunlary öýtdim. Ýok, olaryň garaçyny. Men sebäp näme? Men haýsy düzgüni bozdum diýip sorasam, olar maňa seniň bir eliň ulagyň daşyny çykyp gelýärdi diýdiler. Diýip ikinji sürüji Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýär. Sürüji ýol kenaryna özüni aklamak synanşyklarynyň netije bermänini aýdýar. Ýene bir sürüji polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň işgärlerinden halas bolmak üçin hukuk goraýjy edaralardaky ýakyn tanışlarynyň birinden haray gözleýişini, ýöne munyň netije bermeýişini gurrun berýär. Ulagymyň tezligi bellenen tezlikden çala geçipdir. Ulagymyň jerime durulgasyny äkitdiler. Men tezligim çala ýokurlanan bolsa jerime ýazyň göýberiň diýip aýtdym. Olar howlukmy entek jerimede ýazar. Eger odal 3 gedek radara düşen bolsaň, onda wagtlaýyn sürüjilik şahadatnamaňy hem alarys diýip meni jerime durulgasyna getirdiler. Men hukuk goraýjy edaralaryň birinde isleýän ýakyn tanysmy jaň edip, meniň ulagymyň jerime durulgasyna äkidilmegine ýol berme, egerde äkitdiler hem çykarylmagyna kömek et diýip jaň etsem, ol ýok, şu wagt diýme, edil häzir hukuk goraýjylar birek-biregi şugullap düşman boldular. Hiç kime ynam ýok. Özüň bir zatlar et, şu barlylar ýatysyn, onsoň bir zatlar ederis diýdi. Bulary näme boldy düşünmeýärin. Diýip üçünji sürüji Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanyň Martaýna prezident çalyşyp täze döwlet ýol başçysy, täze içeri işler ministrini wezipe bellenden soňra polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugy ýurduň tasähli künjeklerini gödäwçiligi güýçlendirdi. 12 mart ilk prezident saýlawlary bilen prezident wezipesine eýlen Serdar Berdimuhammedow 6 aprelde içeri işler ministrini täzeläp Lewap vilayatynyň polisiýa bölüminiň öňkü başlygy Muhammed Hydyrow içeri işler ministri wezipesine belledi. Täze prezidentiň ilkinji howpsuzlyk mejlisinde döwlet telewizionyasy köçe ýol hereketiniň düzgünligini bozmakda aýplanýan adamlaryň tobularyny görkezdi. Bu süjetler täze prezidentiň esas howpsuzlyk aladalarynyň ugurlary barada pikir döretdi. Munyň ideýany ýurt boýunça köçe ýol hereketine gödäwçilik güýçlendirildi. Hatda Türkmenistanyň Jinaýat kodeksine üýtgetmeler girdilip, ýol hereketiniň düzgünligini bozmakda aýplanýan adamlara salynýan jerimeler bir näçe artdyryldy.